Salam Türkmen TV kanalına a'zalary. Bugünkü videomuzda biz sizin bilen rus tilini öğrenmeye devam ederiz. Bugün biz sizin bilen выключать и выключить sözlerinin nerede olanyandygyny öğreneriz. Geçen gezeki sapamızda biz sizin bilen включить и включать sözlerini öğrendik. Ve şol geçen gezeki sözlerimiz yakmak, bir zat yakmak diýip perewod edilen olsa, yani tercüme edilen olsa, bugünkü sözlerimiz olsa bir zatı öçürmek diýip tercüme edilýär. Gelin onda выключать sözünden başlanayım. Я выключаю, ты выключаешь, он, она выключает, мы выключаем, вы выключаете, они выключают. Например, я выключаю телевизор. Мен телевизоры öçürýärin. Ягны выключаю, выключать sözü häzirki zaman. Häzirki zamanda bolup duran işi anlatýar. Данный моментdaky. Почему ты выключаешь кондиционер? Näme üçin kondisioneri öçürýärsiň? Emine häzir näme üçin kondisioneri öçürýärsiň? Он выключает. Ol näme üçindir stanogy öçürýär? Он почему-то выключает станок. Я да она выключает кассовый аппарат. Я да мы выключаем свет. Biz свет öçürýäris. Я да вы выключаете пылесос. Siz pылесос öçürýärsiňiz. Они выключают компьютер. Olar häzir данный moment öçürýärler. Gelin indi выключить sözüne geçelim. Bu söz ýagny işlik geljek zamanda olanýar. Я выключу, ты выключишь, он, она выключит, мы выключим, вы выключите, они выключат свет. Olar свет öçürjek. Мы выключим телевизор. Biz televizory öçürjek. Я выключу радио. Men radiony öçürjek. Я выключу колонки. Men kolonkany öçürjek. Diýmek, выключать sözü häzirki данный momentdaky bolup duran işleri anlatýan eken. Данный momentdaky edip duran işimizi aýtýas. Выключить sözü bilen indi keçjek işimizi aýtýas. Я выключаю. Men öçürýärin. Я выключу. Men öçürjek. Ine de biz sapamyzyň ahyryna geldik. Egerde sapak göwnüňize ýaran bolsa, like basmagy, janjagy basmagy we kanala agza bolmagy unutmaň. Egerde indiki video näme barada bolmagyny isleýän bolsaňyz, onuň kommentariýa ýazmagy unutmaň.